Assalamu alaikum garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletiniň mehriban adamlar. Anha bugün Aşgabat şäheriniň gurtly ýaşaýyş toplumyna ýerleşýän lezzetli restoranyny bir kanat studio bilen bilelikde taýýarlanylýan şohlajany sesimatly gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýar. Bugünkü gepleşigimiziň mihmany Bäşim Ýolomanow. Şohlajanly sesim gepleşigimiziň täsanyň mihmany meşhur wasymyz Bäşim Ýolomanow. Bäşimjan, hoş gördük. Gepleşigimiziň başynda Bäşimjan bir illeşlerimiz üçin gowy aýdymlar ýerine ýetirip bir ondan gepleşigimiz başlap berer. Başlayalım. Birgen bolme adam adiyat yurtduşdur ayır Kaplım gelir karadağ kenalar Kaplım gelir karadağ kenalar Mümkür gelir madam him yana gel yana Acel gelir haridin kovula bir vakit inne yaşlı ayır Kızıl güller çiğ kıştın Ayırma beni
cennet sefa eyledin Memli adlı hakkın başını ayırma Adamda da akıl huştun Bir vakit benimle yaştın Adamda da yar yoluştun ayırma Bir vakit benimle yaştın ayırma Lazımdan yerine getirip beren aydımlan üçün köp sağol. Şu ayda şeylerak bir soğal var sana. Adam bilen adamın farkını näme kesitleýär? Adam bilen adamın farkını näme kesitleýär? Adam bilen adamyň farky. Şu adamyň öz häsiýeti, adam käçilik. Bu eýýamda sana beýik diýmezler, dağın depesine çykanyň bilen ananyň şahyram bolup bolanyk, diňe bir edebi lakamyň bilen ullukan däl wady uloldyp bolmaz, aýdan günden bölüp ýyl edip bolmaz. İl günüň gowunyny ýyl edip bolmaz, ýol üstünde tedek ýakanyň bilen daş depeňe gaçar ýokary gatsaň, ýydyňa godaýla öňe gitseň, kerwan maşy bolup bolmaz, herkesten boynuňa ne açajaň dakanyň bilen. Görgäe goýup berme ýakyn ýadyňy. Özüň çuktap öz ýitiren adyňy. İl saňa bermez pelwan adyny. Özüňden ejidi kanyň bilen. Birak sagyň ile bildirmez süri. Çopan çaşy bolsa şol ýaman ýeri. Şunça ahlat edip dipseňem ýeri atazat bitmez ekeniň bilen. Gepleşigimiziň şu ýerine bäşimizam o iki sana halk aýdym ýerine ýetipler.
kadrini bilgin can dostum. Başa iş düşünü kadırdan ot gel, sana himayetin verin dostum. Yeni bir vardır aşkın dostudur, yeni bir vardır kulun dostudur. Yeni bir vardır hakkın dostudur, şol dostları tanap gördüm can dostum. Yeni bir gözümü kâde dost olur, içim bulsun sana ağlatsan diye. İşim kaybını üstümden gülür, şol dostları tanap gördüm can dostum. Akşı aylarımın haktan söyleyim, şın dostum yerine armağan söyleyim. Yalancı düşünür götürür bir vurun, birbirin gönlünü dikmeyin dostum. Yarini yalancı düşünür götürür bir vurun, birbirin gönlünü dikmeyin dostum. Birbirin kadrini bilin dostum. Dinle sözüm adamlar, dinle sözüm adamlar, kalbim hinden yakşı kapıl geçer bir ömrüm, adan hayru sahabı. Yakşılık yaran sana, yamanlık bir sürün. Yaşım yedi bir çile, gitmişim puşman yere, gitmişim puşman yere. Yaşlığımda dindi yer, yadım bakır paslına. Yigit olup yetişir, kum çekermişim aslına.
Äsimizan iyileşmeden şeylere sual goşdy. Meşgurluk zähmet mi ýa nesibe? Ayne ikisem gerek mi kalýan? Zähmedim çekmeli. Birinçi nesibe hemme da. Ondan zähmedim çekip yetmedim kalýan. Düşündüm. Ýalňyşlyklary adamyny kamilleşdirýär diýerler. Siz üçin bu dogrymy? Owa. Ýalňyş we öwrenýände hemme zady. Ahfadan nam ne kudret ne ahval, qunça dey gülleriň farally gitdi. Fadyňda gulaşdy. Dinläp tomuz ter gulýar, dinläp şu setirler döredi gitdi. Bar pikirim işim pikire görmek, ayıp bolmy gursagyňda ot sowurmak, tarlary dywana getiren barmak, sorup ygtyýarym allyda gitdi. Salyan sadyň ahne beýle pek seniň, sırdaşym sen, niyetim juda pek meniň. Däsimjan, sal gaýtaly, hiç kararım yok meniň. Başany oýunlary sallyda gitdi. İlleşlemiz üçin gowaýdymlar ýerine ýetirip berbersimjan. Cahanın serwerdin Muhammed Mustafa'dır, Mustafa'dır. Muhammed'le gol götür, Allah'ın sırrına yetir, Allah'ın sırrına yetir. Tuğdağın mesken tutun ol Musa Kerimullah, ol Musa Kerimullah.
Hazreti Muhammed vekilim sığınığım bir Allah, bir Allah'dır, bir Allah'dır. Din Muhammed'e Mustafa'dır.
kalbenim yoktur kalbi İdris muhtabilen meydana geldi ya Resul ya Allah Ol yer düdür yer yan akyanı gördü ak hayran kalıp durdu Muhammed ya Ya Allah ya Subhan Gitmiş perdeden geçti boldurman Hükmü etti Allah yüzünü görmen ya Allah Resulü'nü kalmadı arman Allah bilen hükmü etti Muhammed Resul Tanrım hakkını garip ayetti Allah dikarını görünür ya Kurban Murat Okhan zatların ayeti Kırpıştı mağaraca çıktı Muhammed ya Resul Ya Kerim ya Rahman ya Subhan ya Allah Kurban Murat Okhan zatların ayeti Kırpıştı mağaraca çıktı Muhammed ya Äzimizan aýdyp beren aýdymlaň üçin köp minnetdarlygymyzy bildirýär. Sesin belenden belende ýaňlansyn. Gepleşigimiziň şu ýerinde saňa şeýlerek sowalymyz bar. Köpçülükde ýalňyz galyp gördüňmi? Oo, ağamı yitirdim barını dedim, kakamı yitirdim. Şu fırsatlar. Recep Uluğov halipaň bilen duşuşyp ak pata almak müýesser etdim sana. Ay halipany. Görmek nasip etdi oňa. Şöyle insuwa. Öz ağasy, Recep halipaň öz ağasy baýrullyk dip. Öz halipasy hem şol. Halipasy aýdymy öwredin kiçilikden şol. Şu baýrullygyň dosty, Orazi halipa dosty da. Ondan şu gelýär, şu kiçik Recep halipa. Dinläp ýatyp galýan eken. Orazi halipan. Şu baýrullygyň ogly wa toýulyp. Ondan şöyle kitler halipaňa özü tap. Inimli ýerde gelip şey. Onu siz Recep Uluğov'un pataly şagirdi bolýarňyzda. Onu bardyk söýlep gel.
Yetişmeden oradalar yapan dinle otururken. Ondan sonra bir hikayet utardaydan harayım dönüşün dinle oturuyor. Ondan sonra gurulu ömer giyip senin bile ne alaydı motor yansa heli hareket edilen şeydi. Ne aydı motorun son sağlıklı deyip guruluyormuş. Oluyor hormat koyup olaydı dinleyen ol adamlar. Geliyor sonra öğüt nesihat verip hava. Aydı ver olur deyip şey. Gepleşigimiň şu ýerine goşuk detirler bilen gepleşigimiz dowam edýär. Uşduşlar köýleriniň mikro uça awalmady. Nevfiren öňlerinden baýadylar, baý bolmady. Çyk meýdana gyýrat bilen, kalp özi görmez zinat bilen, gyýlar çäkli firat bilen yigitlere taý bolmady. Bir-birege syla edin, diýmesinler sylamadyn. Bagty gelen bir-döwletiň etmişlerine hay bolmady. Dogry ýoly salgalaly, haka sığınıp yalvaraly, kalby kirli gargalary atmana da ýaý bolmady. Bu bir wapaýalan dünýä. Kimler munna döwran sürýär, bak kimleriň ýüzi gülýär, şatlanmaga may bolmady. Gynanmagyn eşiginden, ten görünse deşiginden, Tanryň ýasan eşeginden şunça näçe çapsaň at bolmady. Gepleşigimiň şu ýerine bäşimjam. O 3 tane türkmen halkaýdym ýerine ýetirip berseň. Başladı. Keçtir yarenler Minnet bilen kınnan namade Yol almadı Devlete dayanıp iştir yarenler Burundur sana söyler Uğratın o doktor burnu tutsun Gövür tırnaklar ağlar hey Vah gözleri İmanın gözü kuştur yaran Yolunu can versen Hüllü olur bir garibı don versen Sahip olur bir mehtercinan versen Bir ağacı doyur mu kaçtır yarına
teterik beşulluk eyvah ömre akıl elimli çekiştir yarın doyurmak hatırı yaranları imanın ölmez puştur yaranları ateşleri yerlerim vardır. Kırman çölleri ağlar belkiler.
deşikte çöllerim vardır. Hey buyurunlar adet eleme defan, kıyratım meydana der ki bilmez fan, gelmez fan. Hayvatımdan titrer kullu araba fan, gelir fan. Hekeli Türkmen illerim vardır, gel vardır. Hayvatımdan titrer kullu araba san, gelir san. Tekeli Türkmen illerim vardır, gel vardır.
geçir Hazreti Alişan hakkanatı var Yepleşigimiň ahirine berdim rahat saňlyp Halipa Fadan namyt ağamda köp minnetdarlygymyz bildirýär. Bäzimizden taňda köp minnetdarlygymyz bildirýär. Brilliant haly dukanyň adyny hafaňa sowgatlarym gelip ugradyp durlar. Bir illeşlenmede ýürek buýsanjyňy beýan edip beräýsen. O sağ olun. Şu güpleşe çağıran için şu kollektivimde köp minnetdarlygym bildirýän. Alberta şulara ýaly mümkinçilikleri öğretip beren gahman arkada gahman herdarmyda köp sağ bolsun maýdýan. Goýalaryň janlar sağ bolsun. Alyp barýan işleri elmi dama rowaj alsyn.
Bəsim zan arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Sunotumyzyň hak gowanlar gahrman arkadagymyzyň, arkadagyly gahrman serdarymyzyň işler rowat bolsun, zanlar sag bolsun, il ýurt bähwitli alyp barýan işler elmadama rowat bolsun. Ine mehriban iýleşler gepleşigimizde size ýetirmek isleýän aýdymlanmaz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň innikfanlaryna duşýan çap hoş sag bolun.